Salam ehman doganlar, edi dilleşler, kadırdan tomoşaçylar. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Ýaraşyk bir açyk gijag alyp şoň üçin aýplaşma, ötünç soraýan aslında öňünden taýynyp golanyňda ýagdaý boldy, onuň dermanlary içip zordan. Awa özüm feýsläp çeýip ekrana çykdym. Men diňe kommentariýalary bağlajak ekrana esasy bugünkü gepleşigi alyp barjak. Daşary ýurtdan Türkmenistandaky haram çüýrük çöpdübi Berdimuhammedowlar we şolaryň tohumynyň şolaryň ýallaklarynyň cinayetlerine karşı ýöközi hakyky sowutnamalar bilen gıybatsız, tökmesiz, zatsız görüşýän ýöközi bir ullukan oşun birleşigi ýaly baýanna brigada diýýär. O diviziýadan, polkdan ullukan güýçli täsirli bilen bilen bile eginleş ýöne şolar ýaly güýçli görüşýän bizim bir dostumuz. Sizin hem hoşlarınız, illeşiniz var, risk şu gün Türkmenistan bilen bağlanşykly, umuman şu haram tohum Türkmen bilen bağlanşykly, ýurdumyz bilen bağlanşykly, içi daşy bilen bağlanşykly öz bilýän, size ýetirmek isleýän maglumatlaryny ýetirer. Risk, hoş geldin. Selamun aleyküm dövle. Aleykümselam. Umedala. Yavaş. Görüşmänimizden bäri, ýenin içiniň teňki bolsun, görüneşlerinden habar berdi, ata-babalar. Risk, söz sende. Selamun aleyküm eziz halkym. Bağışlan köp wagtymy çykyp bilemok. Ýalňyş düşünmäňler meni. Täze ýurda gelen soň biraz alışmam kıyın boldy. Kıyın boljak boluter. Özüňiz bilýäňiz, ýurtdaşyna çykylan soň näme edilýär. Bugün can bara can gele habarlar gelipdi, zatda gelipdi. Bu haramhorlar var. Özlerçe diktatorluk edirler, diktator derler bular. Gancık yanak bular. Gancık yanak bular aslında. Halkın pulunu yiyip durlar. Başları deprem yer Türkiye halkında geçmiş olsun diyorlar. Yer kıymına zayıfdır, deprem olupdur 10 şehrinde. Şu anda bular başlayarlar. 12 mi? Şu anda başlayarlar bular pul oğurlamana. Bir gıycağız vardı. Aşgabat'ta, Türkiye'de, TikTok'larda, YouTube'lara çıkarıp kömleme, Türkmenistan halkın adını adıp zat etti. Sonra Türkmenistan'dan $2000 geldi görkezdi. $2000 değil o aslında. Böyle hakikat $2000 adını açacak değil diye. Adını sen aytma ağız. Men özüme ayt verin kimin pulluğuna. Su ministerinin pulu $2 milyon. $2 milyon geçti. Berde o diktiri var. Türkmenistan'ın diktiri. Gurlap ait çıkaryan ol. Risk burun sözünü kesýän, onu men şu maglumatlary senden birinji gede geçdi otur. Senden. Öyle senden başka da bu maglumatlary dälle maňa gowşan maglumatlar aýdylýan zatlar şu Türkmenistandan näçe uçar yük geldi, paket näme geldi, şu geldi, bu geldi diýilýär. Şolon köpüsiniň içinde Türkmenistanyň halkynyň ogurlanan, talanan pullary, gazallary, zatlary gelýär. Doğru. Humanitar kömek
deyip gelýär ýöne esasy şolar şondan peýdalanýar. Şu yer titreme hem Türkiýede haramzadalar Türkmenistandaky rejimiň şärikleri, biznes edýänleri. Hem aňyrdaklar gaty goşundan peýdalanýarlar diýip men şonu eşitdim. Ýöne sen ýa bu aýdýanlatlaryň men bilemok bu berde diňe o neşede var, neşe. Uçorlarda neşede gelýär. Garo ýoly bilen emmelýär, howa ýoly bilen emmelýär. Berde diktir çıktı bu ağzı näme? Bir diktir çıktı, näme bolýardy? O yaşam bir 45-50 yaşında babasında o diktirin. O çıkıp ana o gıýjagas näme sağ taňarakasyn sen o gordan gor aýdan o sen sağ taňarakasyn näçe pul uratdyň? Öýündik pullaryňa nire uratdyň? Türkiýe uratdyň. Türkiýede nire çykyp gitmene o pulun? Çıkaran pulam näçe bilenmi? $800.000. $800.000 pulunu çıkarıyor. O diktir çıkarıyor. Ondan Dubai'ye gidiyor. Dubai'ye. Su ministri 2 milyon pul çıkarıyor. $2 milyon. Derman Senagat'ın başlığı var. Derman Senagat'ın ministri. Başlığı da ministri var. O derman uğra diye. Derman bir nemese paleti, pon bir palet pul. Bir palet pon pul. Ona düşürecek olaylar aeroportta ona demek komle bu ayrıtın başka birisi düşürme. Başka geli akıttı adam var. Onu aeroporta dıkacak oluyorlar maşinler gelip. Kim aeroport Türkiye aeroportuna dıkılmıyor. Pomoş gelen yüklü грузовой самолет nereye düştü ilk birinci? Türkiye'nin. Maşin dıkılmıyor. Ötüp näme edip maşin giriyor. O pullar giriyor. Dubai'ye çıkar başladılar. Yarısını. Kalanım yarısı Polşa'ya gidip batıyor şu vat. Bu sesleri, bu zatları işten o doğuncağız doğuz düyüp durandır o doğuz. O pulların yolunu kesecek men. Polşa'ya giden yolların pulunu kesecek. Hem mesela o gıcağız var. Bu gıcağız aslında kimken? Bunun Şam-ı Şumur'un kirliliğini öňkü söýgülisiniň goňşusy eken. Muňa seret. Öňkü söýgülisiniň goňşusy eken. O söýgülisem Dubai'da bir Arap emir Dubai'ye bir Arap ära çykýar. Seret. Konkret bir video paylaşanını men häzir Türkmenistan'a ýa-da Türkmenistan'a gidip gelip durmak üçin şular ýaly bir biznes etmesen bolanok diye bir aşygyjak içinde ýaly bir ýerde nemedipdir. Şular ýaly ýa bir atelyň mehmanhanaň bir komnatynyň içi ýaly bir neme şular ýaly. Şolar ýaly remont diýen ýaly bir nemede bilemok Türkmenistan'a olar ýaly jaýlar barmy? Bar bolsa da gaty barly bir ýeriň bolaýmasa ýöne şo ateliýe ýaly mehmanhana ýaly neme meňde ýa şo taý. Ay borlay näme bolsa şo bolsun. Aýdany. Şonda şaýat söýgülisiniň goňşusy okýs. Şoň üstünden aslında diktatora biznes edýärdi ha? O bir bölegi haly. Onun üstüne çıkan pul. Sonra yine bir yük uçak geldi. Türkiye halkına kömekdip. Onda duruşuna pul, altın, tarihi zatlar. Tarihi zat mal yüklerin
antikalar. Bir bölege Antika var ya. bir bölege näme gitmene, İsrail'e geçmene. Bir bölege näme gitmene. Bir yurda geçmene antikalar. İkiye bölüne, iki yurda geçiyor. Pullaram hemmese Avrupa üç gitmene. Avrupa. Over. Bu Türkmenistan'ın halkının adından giden Türkiye'nin içinde men Avrupada olsam tanışmışlarım kendi. Canlaş gurraşotin. Türkiye'nin halkının özü diye, Türkiye'nin içinde Türkmenistan halkı diye, Türkiye'nin içinde kömek edilen zatlar diye, kendi zat diye. Yani Türkiye'de de Türkmenistan'ın kömek edip de aydilen yeri yok diye. Özbekistan gorkazar diye, Kırgızistan gorkazar, hemme yurdu gorkazar, yani Türkmenistan bir gezen gorkazar yoklar diye, haber ne olsuları diye. Türkiye'de işlep duran Türkmeni olunur. Recep Tayyip Erdoğan ne etti? Korktu, panika düştü bu. Munga yüz vermedi. Bu Ataoğlu, Kakaoğlu ikisine yüz verilmedi. Yüz vermediler. Sen ne için? Görüptü. Tayyip'in üstünde ulanıp duran gördü, Tayyip'in kakarı geldi ona. Abidin değil Tayyip Erdoğan, Abidin neydi? Yüz vermedi. Kakaoğlu'la gelen vakti önküyanak, näme kucaklaşıp, zaten guruluş näme etmediler. Bir yorgun içine girenen guruluşmadılar. Tamam. Bunları şu at bir ucunu ayttım. O ipin bir ucunu verdim. Endi gelele bu pök gücesinin gelele pök gücesine. Kerimulu. Pök gücesine. Adı belli pök gücü. O Kerimulu der. Ulam da narka baron mu ki Türkmenistan'da? Bu pök gücü narka baron. Narka baron mu der? Narka baron. Qoğusu narka baronun güçlüsü lideri bu. Kanka bu lider bu. Pök gücü. Bu gelen Türkmenistan'a gelen Tramadol, Karaneşe, o neme deles, yine öyle ki neşe, şu üçüsü geliyor, üçüsü var. Gelen Afganistan'dan gelen, İran'ın üstünden gelen Tramadol, Dubai'den gelen Tramadol, Türk'ten varan Tramadol, Türk'ten da Van'dan var ya. Van'dan gidiyor. O Tramadoları bu ele alan bunun içinden ele var Giyon'un bir doğanı var. Bulan prezidentin öz kızının erinin nemes var. Straight'ini işlep duran taşerondan yürütüyen. Onun ele var. Az sonra bu rulesto. Şu hidro mu? Ova. Ha. Bu rulestolar. Türkmenistan'ın vilayet hakimi oturanlar ben düşünemem. Sizler bu toy etti ama bu toyda vakti ne mi sizin oğlunuz öylenen o bu? Ne mi sizin ne mi o eşiniz ne mi sizin? O vilayete zat kaldırmadınız ha. Tapan tupanınızı uğrattı ne mi ettiniz ha? Sihir süpür uğrattınız ha. İşkarlardan pul nalog nämedip köp nämet bermen şoňadyp mekteplerden polise organa diýjekde organın hemesen berdi. Özleri koşuluştu. O pul kime vardı? Kime verdiniz? Kim aldı? O narka baronun öýlenýän narka baronun özü gaýtan hemme kişi pul paýlamala öýlenýän üçin, eýlem toy üçin.
Kener. Mesela aslında bular oyun üstüne oyun oynap dururlar. Oyun üstüne oyun oynap dururlar. Yakında bular bu Aksaç kaçıyor birinci. Kim Pökkücesinden kaçan? Aksaç. Berdi Aktaş diyen Muhammed. kim? Berdi Muhammed. Awa. O kaçıyor. Onun näme taşa ağırdı mı? Ağaranı onda Aksaç diyen de aslında Galıboy Sivet. Galıboy diyen de. Ay. Sebebi saçını her xil boya otuyor. Necibe açan ay. Ya da boy seveti. De promo etmeli akurat düşüntürüldü de. Bu kaçacak, bu kaçacak ertesi sana. Kaçacağı belli. Şu hem kim biliyor. Winfindikler, oğanları, ona ettiren kim biliyor mu? Ulan pulunu alıp duran kim? Bulan o Şamı Şumbur'un dostu ba. O nemeden, nakardan iyip kaçak neme olan. Sport katdan nakadın vitaminden kaçak olan dostu ba. O alıp dururken pulların hemmesine. En sonunda pul var. Garmon. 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 Garmon'u nemeydi iyiyen de. Bu pulları alıp dururken Pökküce'nin öz şoförü var. Şoförüne et veremekten bu pul kimse bundan hem geldi zaten. Bu Galıboy Sivet näme etipdir biliyor musun? Näme sizler meni para hor gördüňiz, para hor bilendim. Olara inem nalog koyupdyr. İnem nalog koyupdyr. Onu geç. Oğanlardan maşin nämesidir. 3 tane oğana nämesin sebep bilemçi 3 tane oğana Dubay'daki jayını pazarlık ettirene näme etdiňiz, pazarlık ettirdiňiz. Dubay'dan jay aldyrtdyňyz. Näme sebepden? Pökküjeng üçinmi? O oğanlaryň Dubay'daki jaylaryndan yani oğanlaryň Türkmenistan'da bir meseleyen oğanlaryň Dubay'daki 3 jayını pökküje sowgat ettirýärler. Awa, Ya şoň aradaga etdirýärler. sowgat edilýär. Yo, pökküje etdirýärler. Bah. Olam Dubay'da bir näme bir baýlaryň köçesi bar eken, raýonymy, şu taýda bar eken. Baýlaryň mahallesi. Şu taýdaki jaýlaryň birisini alýarlar. Son o taýda köşüli bir söýdüge biznesmen bar. Maşin satýan. Bu maşin satýan içine bu bir maşin bar eken, sportivne. Neç milyon dolarlık duruyor maşin. Ona pazarlık ettirdiler. Hemmesine öz satın aldı ettirdiler. O gün arada üyünü böyle uşku diye bulan üyünde. Uşku çıkıyor. Kimden oynuyor? Pökküceğin üyünde. Pökküceğin çıkıyor. Toydan ön oynayanda. Toydan son. Toyda klibini koyacak bolýarlar. Çıkaracak bolýarlar. Pökküce çıkarmayan diye. Bu çöpten can alan Serdar. Çıkarmayan diye. Korkuyor. Sosyal medyada yaratmalar edýärler, şeýle mi? Awa. Bu Galyboy Siwetem näme diye? Bar ol biziň elimizde geçýär şeýle mi? Geçe. O geçmesine geçti. Geçti. Kimler ba o taýda sen olary görsen, olar korkup başlaýar. Yo, ýüregi ýarlar aýtmyn tek soň aýdar, häzir diýme, hiç zat diýme. Dowam et. Ondan sonra bu Galyboy Siwetde aýt çykarsyn, bir san aktymyz bar da, näetdiňe çykarsyn diýe. Soň Serdar çöpden janalan Serdar näme diýe? Sen görüňokmy diýe. Görüňokmy diýe. Üstümden çykyp duranlar diýe. Soň denemeňiz bir kelläňizi işledeldi diýe. Görünüşi qaqasyny şeýle kelläňizi işledeldi diýe. Görünüşi baýsypdyr. O ses gaýdan bar mende. Diýişdi o ses gaýdy bar, qaqasyny aýdan gepe.
Öyle benim günüm zaten benim günüm az kaldı diyormuş. Yani neme kalmadı. Men seninle neme diyen demiş. O men keyif edecek. Kepin tümmek yarı. O kebetlik, o yaşayacak. Bu pökkücene 3 garaj ansası var. 3 garaj ansası var. Net alına 3 garaj ansası var bilmedim şu an düşünemem. Ol pilya o kıyın nela. Bol pilya. Onu da sen arkanda olur ya kay yurdunu, halkını talan veyran eden yıkan Aslında milyarderler vaka o milyarderler için vatandaşlık neyme hiç adam derar o bar o kiosktan marketten bakkaldan füzalanın yarı orada da. Bu toy edende oho bu ahranalar oramalar hem pistoletli 200 Kimden korktular ka? korkan adamlar kana hemmesinden korkuyor. Birbirinden korkuyor. Birbirine korkuyor. Toyun sonunda toyun sonunda uşitti. Şöyle mi? Ha uşitti. İçip çekip iki doğan uşitti. Doğanı diyor. O burki doğan var ya, onunla sögüşüp gepden gelmeye uşuya. Maşina gaz basıp Suriye. Gaz basıp Suriye, oran komşunun cayın içine giriyor maşinle bile. Bu içe götürüp bilmiyor. Sonra uşetmana. Onu boldu. Belagaryaçka diýäniň bulan tohumy ýarlaýar şeýle. Bulan asly tohumda bar. Asly tohumda barsam bu at görse kuzlera ana şu bulur. At görse kuzlera ana bulur. Ana şu bulur. Bu mesliginden ediyor. Pulken, oğrukken. Bajygarandy näme açtı şu an? Bajygarandy Kamojy näme açtı İran'la? Näme açtı? Men näme düşünýärm? İsrail'e ma ilçikana çakmışyn Türkmenistanda. Yani dedim mi? Tarih zaten böyle gidip var ya otaya gidip duzdun mu? Hala Aşgabat'ta İsrail ilçikana açtı. İsrail bilen İran ganym düşmana ikisinin arasında tarihte en yakın resmi neme bolýar? Nokat bolýar. Resmi 25 kilometrmiş olar ýalyky İranyň serhedine. Hemme adet bilýärler o taýdan olar. Yurt tozlu ho. Ay şuat Türkmenistan'a her helin edibam oyun edip o taydan gelip açacak diye bu karar getmişse bula özlerine strahona alacak olýarlar. Özlerini goruma alacak olýarlar. Yo bir tarapdan Araplar aşağına girýärler. Beýleki tarapdan hem Araplar bilen ganym düşman İsrail bilen. İsrail'i getirip İran'ın burunun düğüne sokýarlar. Şimdi ýerde strategiýa da ýok, siýasat hem ýok, bir taraplyk hem ýok. Haýsam bolsa bir küçdüň göçümi zady hiç zat ýok ýerde. Men şu an açacakda sana. Şu an hatdaşlyk we sokuşlyk bar. Nämeden pul ýazasam, pul ursam muroýun, gaçaýyn, ay menden soň näme bolsa bol. Men şu an men size diýjekde, şu an efirdejekde, onu wagty geler men diýjek men. Az kaldı İsrail näme geleceğini az kaldı. Näme sebäpden gelipdi, kimlere el aldı. El almana. Ana bir oyun var. Bu Ramzi Kadirov ýanyna barkadan adam bu. Gezlin.
Kim bilir Ramzi Kadirov yana markadan serdarın? Hı? Medyadan paylaşıldı mı şu? Hı? Ne sebepten gitti Ramzi Kadirov yana? Gizlin. Onun yanına gitgelen adam bu gizlin. Hiç kim bilmiyor. Ha ulam gelecek. Islanma. Az kaldı. Ulam gelecek. Az kaldı. O gelecek. Burada Pökkücan'ın caylarken 3 garaj ajansası var. 3 garaj ajansasından Türkmenistan kanunu boyunca 1 garaj ajansası olmalı. 1 garaj ajansası. Inni kanuniyende kanunun ömdürlü maddeleri var. Adattan daşarı yağdaylar olup bilye. Onun her hili neme var da yönü. Şeyle yönü koy vatandaşlar için şeyle yönü Türkmenistan'ın kanununu mesela men ön Türkiye'de yaşayakan men solar vatın özünü Türkmenistan'ın raýaty, vatandaşı hem Türkiye'nin vatandaşı dım. Şoň üçin Türkmenistan'a gidemde men Türkmenistan'ın pasportunu ulanýan. Gelemde de Türk pasportum, Türk kimligim bilen dowam edýärdim. Problema ýokdy. Men ýaly köp vatandaş var Türkiye'de. Hem Türkiye'nin vatandaşı hem Türkmenistan'ın vatandaşı. Eger hakikatdan ham kanunyny gadagançylyk bolsa, nimede kanun çürk ketip bir zat diýen nokta bilýän. Çürk ketip bir zat ýok. Ol kanunna bir zat diýen bolsa kanundan kararnama, ferman oby çykarýarlar, üýtgeýärler bilýän. Şoň üçin Rusya Federasyasının vatandaşı, Türkmenistan'ın vatandaşı iki pasport götürüp berenler. Avrupa yurtlarına yaşa, hatta Avrupa yurtlarına bozgun bolup, siyasi bozgun bolup, şu taýdan oturum vatandaşlık alıp, inni Türkmenistan'dan hukup awanýan üçin alyara ol nemani gaçyp atalgan. Inni belki Niýazow döwrüne çykan soň prezident üýtgedi zat diýip bahana nemetmek mümkin ýöne. Şolar ýaly Ýewropaň raýatlygyna geçip soňra Türkmenistana gidip gelip Türkmenistan'dan vatandaşlygyny, grajdanlygyny, raýatlygyny saklap berenler ama risk. Düşündüm. Şu wagtynda men diýerim. Men halky düşünemem. Türkmenistan halkyny düşünemem. Sizler görüp durup mana şu gyzyň ýanyna işlenler, İstanbul'da işlenler, kömek edenler. Milyon dollara geldi, 100 binler dollara çıktı, zaten çıkıptı. Olar nereden bilsin görsün? Olar hemen bilýär. Bilýär. Şonuň içinden hem bilýänler bar. Şonuň içinde şolong için işlep duran içeriden Türkmenistan'dan adam aktarýarlar. Pul bizler geçiririz. Kim getirip bilýär? Getiren adam var mı? Kimin pulunu getirmen dep. Yok değil. Risk buradan sorap bilerim senden. Sonra. Men meselem halkın öňüne çykýan şeylämi? Ondan näha diýen men diýen hemme hiç kim bilen ara baglanşym ýok. Men öz başyma bir şolar ýaly öz başyma hereket etýän, feýaty hereket edýän şolar ýaly bildirş edip soň şol bildirşiň üstü bilen ýa bildirşiň arkasyndan şolar ýaly Ýewropada da pul aýlanşyklaryna goşulyp bilermi? Goşulyp bilýän. Boldy hazır. Peki näde goşulyp bilýän bilýänmi? Näde goşulyp bilýän? Bir tarapyň näde goşulyp bilýän bilýänmi? Sen içeride ýokarda oturan adamyň bolsa goşulyp bilýän. Ýokardan aljak adamyň, ýokarda oturan adamyň bolsa onda goşulyp bilýän. Sebäbi sen arkyn çykyp dursun, sen içeriden arkyn spokojny habar informasiýa alyp dursun ýokardan adamyň bolsa senin. Doğru değil mi?
Onun üstüne sana pul gelipdi. Pul geçirmeyi sen bilip dursun sana gelýän. Sonay sana on berýän maglumatlarynyň geçirýän pullarynyň ýanyna maglumatlaryň hiç bir nemesi ýok, dogry dämi? Yok. O maglumat o oýnalýan pullaryň ýanyna geçirilýän aýlanýan pullaryň ýanyna o maglumatlaryň çilit ýaljak hiç ýyly gymmaty ýok. Halk üçin hem gymmaty ýok, halkyň peýdahyna da gymmaty ýok. Ýa-da hökümete garşy bir on neme hem ýok, täzir hem ýok. Ende men geçen yıl men biraz eşitdim de, nime onu aýdyn da, geçen yıl biraz eşitdim. Men geçen yıl biraz eşitdim men. Maňa näme gorkozda, surat gorkozda ses sapys dinletdiler. Geçen yıl Türkiýede baktım. Birse Türkmenistandan informasiýa alıp duran kişi bolýar. O informasiýany birisini satýar. Aslında informasiýa ady var. YouTube'a çıkarıp gepliye, gurulaya diye. Türkmenistan'da bu işte etip dururlar, böyle deyip dururlar. Aslında perdenin arka tarafından su akışan akıptı, pul akıptı ortayda. Perdenin arkasında. Aslında oyun pul geçirmek. Halkın göz başını boyamak, efire çıkıp gurulamak. Çesini bolmak. Men arassa men bulara karşı mendip aytmak. Reytinglerden gopul gelýär anlar iska. O Ay menin bular nädip gyrylýar biri bilenýänler. Elbette kürsüň üstünde de pulun üstünde gyrylýarlar. İkisem var. Daş ettin. Sağ sol ömrüňi gör. İkisem var. Kime kursu gerek? Kursu gerek adam var. Türsüsü olmasa da pulu olmasa da kürsü bolsa bolýar diýen. Awa. Türsü däl kürsü gerek. Eddilöze. Bir saňda bir näçe saňsyna gerek. Bir saňda. Конечно. O oyun, prosa o çıkıp YouTube'da çıkıp gurulamak oyun, prosa oyun bu. Spontan oyun, gep. Halkın gözünde gurulamak için halkın gözünde yalandan men diktatöre karşı aslında bu işte dururlar. Bir näçe kişisi. İki sen özün täzikle aýtyp gor. 2004'de näşe aýagy bar ki? Bolýa sen sesiňi ýap. Mehribanda onlar şaýda reis gelýänçe komentariýalara teredip alaly. Karajoglan. Assalamu alaykum. Kadırdan illeşlerim, döwlet risk samanlygyny hemme işiňiz rowaç diýe hazır garajogy. Seňe işleň rowaç bolsun. Sakallaşym maşnaçan. Ömrüňiz okmagyň sag bol. Ramazan juma ýalman bir topar Ismailik iberipdir. Teme zat diýe. Hazır bol. Bizim esasy nemelerimiz, ağır toplar diýär, ağır artilleriýadan İrland miraly salam alaykum vatandaşlar döwlete gitjäkşi diýe ömrüňiz okbolsun saňa bol gitjäkşi. Mehriband doganlar gitjäkşi. Bugünkü biz dünýä ilminde näme diýäs? Gijrak girýän, gurrunlaryň başyny gaçyran tomaşaçylarymyza düşündürer ýaly. Şu wagtda çenni biz risk bilen näme gurrun etdik ya, risk näme gurrun berdi. Risk soňky täze maglumatlary, habarlary siziň dikkatyňize ýetirdi belli bir bölümini. Bilişiňiz ýaly şu Türkiýede yer ranny gaty erbet helakçilik boldy.
Türkiýeň hökümeti diktatura hökümeti bolan üçin, diktatura bolan üçin gynansaňam paraxorluk hemme zadyň öňünde duran üçin, hemme zady päsgelçilik beren üçin edil Türkmenistanyňky ýaly bolmasa-da Türkiýe ýaly bir döwletiň statusyna gaty elhenç ýagdaýda Türkiýeň döwleti, hökümeti halat ediş sistemasy, insanperwerlik sistemasy ulgamy zady hemme zady ysmaz paraliz edilen, nädip satylan, biznes edilen, her kim jübüsine uran tanşysy bilen wezipe adam getirliýär. Ol adam ol wezipeň nämediğini bilenok, näme etmelisini bilenok. Şoň üçin bu samsak Ankara aşan diktator Erdoğan gidip Adıyamanlyp bir vilayet var. Gaty 4-nji günem belki bir känmer Otay näme edilmedi, kömege barylmady. Tanış bilişlerden habar alýar. Ýöne reklam üçin bir zatlar görkezdiler ýöne. Watandaşlar ölüme terk edildi Türkiýede. Harabaçylygyň aşagyna buňam birinji günäkary hökümet. Hökümet näme üçin günäkär? Hökümet paraxorluk sebäpli hemme zady göz yumup, hemme zady satan kanuny, kadany, dini, imany hemme zady satan. Şoň üçin satışlyk bolan paraxorluk çüýreden Türkiýedäki sagat ýaly işläp duran döwletiň, hökümetiň sistemasyny çüýreden, dargadan weýran eden. Häzirini gönümel aýtyp bilenoklar gorkýarlar, sebäbi diktatura bolan soň adamlar basýar. Inni Türkiýede men näme üçin muny gurrun berýär? Risk aýtda şu Türkiýedäki yer aranma betwalçylygyndan peýdalanýar Berdimuhammedowyň ýaranlary we şoňa meňdeş haramzadalar, haramhorlar diýip. Olar ýurdun içinden peýdalanýar. Bu ýurdun daşynda aktivist, eýle, beýle bolup görenlerem gelin şo taýyp gitsek 1 ýyllyk nemämizi çykarýar. Gyzyl gözler, şaýsep, pul olby şol harabalan aşagyndan. Sebäbi o taýyp ilkinci günlerde polisiýa eskerin zadyň barmadyk etmedik yerler köp boldy. Şoň üçin gaty köp talanşyk boldy. Adamlary çykaryp halat etmeň deregine harabaçylyk bilen aşagyndan pullar, gyzyllar, zatlar alınıp, owurlanyp, talanyp gidildi. Ýöne soň eskere zada ruhsat berdiler, zat etdiler. Eskerin Türkiýeň goşunyň ýörüte halat ediş folklory, diviziýalary bar. Dögrowap derejede derrow hemme tarapdan üpçün edilen ba ýöne Erdoğan goşunyna ruhsat bermedi. Näçe günne? Näme üçin? Bular fundamentalistler, bular dogo bitdi. Türkiýeň goşunyna, Türk milletine, Türk döwletine düşmandylar. Sebäbi bularyň ene atalary ýa waltyna Atatürk'e garşy uruşan döwletleň, hökümetleň adamlary ýa-da şolaň dönükleri, şolaň şuulçylary, şolaň oýnatgylary ýa-da çöp diýirler, edil bizäkiler ýaly bularam çöp diýirler. Çöp diýip bolandan gorkýar, goşun awray gazanmalylar. Goşun awray gazansa, halk goşuna bil baglasa, biz diktaturamyzy, Erdoğan'ın diktaturasyny Türkiýede dowam etdirip bilmezdik. Şoň üçin şu pursatdan peýdalan reklam medialar, ina Türkmenistandan näçe uçar kömek geldi, o geldi, bu geldi zat. Hemmeti kağıdynda ýöne aýdylýan şu pursatdan peýdalanýar Türkmenistandaky haramzadalar neşe getirýärler, aýagarlygyna pul gaçyrýarlar. Türkmenistandan Türkiye ve Türkiye'nin üstünden beýleki ýurtlara, Arap ýurtlaryna da ýani aýtdy, risk Dubay'a pul geçirýärler, gaçyrýarlar.
İsrail'e da antikavariat, yani näme üçin İsrail'e bütün dünyada Yahudiler, Jühütler şu gadymy şaýsepler bilen, tarihi eserler bilen gyzyklanıp şoň söwdasyny edýärler. Şoň üçin dünýäň haýsy bir esasy şol antikavariat, tarihi ýadygarlyklar, eksponatlar sergilenýän ýa şoň söwdasy edilýän ýa şol uğurda professional birini tapsaň hökmen şol Jühütdir. Şoň üçin İsrail'e gitti. Gidýär şol atlar. Inha wagon uçor neşe de bulan içinde hemme zat gidip du. Ayarlarına kontrabanda edýärler. Türkiýeň hökümetem bilýär. Olar bilen bile öň ne soňatda jenaýat eden üçin bulara istat dip bilen o. Diýjek bolsa bulara aýdyp bilýärler. Etdiler öň edip ýörse dip. Diýen bilmeýärler. Diýmek üçin wajdan gerek, olarda wajdan ýok. İki tarapda da wajdan ýok. Şoň üçin Türkiýedäki şu yer öranma betbaçylygynyň häzirki döreden şu humanitar kömekler zatlar şu trafiginde şu gatnawyndan Türkmenistanyň haramzadalary Diňe Berdimuhammedowlar däl, olaň ýalakalar däl, ýurdun içindäki daşyndaky kezzaplar, ogurlar, yalançylar, taşşakçylar, kazýollar hemmeti şu pursatdan peýdalanyp pul ýasaýarlar. Gaty ulu pul ýasaýarlar. Şoň üçin Ýewropadaky adamlaryň daşary ýurtdaky men öňkü gepleşigimde de aýtdym. Daşary ýurt pasporty meselesi näme üçin golugdurlar diýdim. Siziň pasport danlaňyzyň, pasport maglumatlaryňyzyň üstünden pul ýasap bolýar arkay. Ýasaýarlar şolar şonu maýlap otur. Bulara şoň üçin gerek. Pul üçin gerek. Siziň ýagdaýyňyzy düzeltmek üçin gerek gäl. Siziň ýagdaýyňyz, siziň biçareligiňiz, çäresizligiňiz, kynçylykly durmuşda ýaşaýanyňyz, geljegiňiziň näbelliligi, ýurdun tozany, halkyň ezileni bilen piňine de däl bolan. Bular gyzyklanlaryna bolar. Bular diňe pul gyzyklanlar. Şoň üçin bular satançylyk bilen meşgullanýar. Goşadyrnyň içinde de oňa watançylyk diýip mat goýýarlar. Ýöne bulan edýän zaty satançylyk mehkemanda bolýar. Şoň üçin şu gün risk çykyp men bildirişde de belletmedim, umumy görýäňiz ýokarda umumy at koydum. Riskten täze maglumatlar diýip. Sebebi hücum edilip biliner, internetten zatdan bir aýtmaly zadymy da aýdyp galarlyp, şoň üçin öňünden bildirişde hiç hili goýmadyk. Ýöne suratlara seretseňiz hemme zatlar özünden belli. Bu köpgüce narkobaron Kerim Guly Gurban Muhammedowyň toyunnaky maskaraçylyklar, umumman oň edip beren jenaýatlary, şoň üstünden edilýän jenaýatlar, şoň bilen baglanşyk geljekde göz öňünde tutulýan planlar, zatlar, bulardan bir ujundan aýdyp goýdy risk. Awa şu wagtynda men diýerim, narkotika nämeleri? Türkmenistanyň bütün Türkmenistan turumlaryň içinde tramadolman garnyşa uje ponna biznese geçipdir. Türkmenistan turumlaryň içinde. Öňkü Niýasyň durumuna geldi diýerler. Niýasyň şeýesine geldi. Niýasyň bütün dünýä jar saldy, yalan nämetdi. Suwuny, elektrik, togyny emma muhtettin nämetdi. Halk dağzyny kap yumdurdy. Elini iskınsyz etdi, narkotika götürgüzüp bütün halkty. Indi bu galyba sebet et bilmedi, korktu etmani. Indi oğluna şu zat ettirtiripdi. Aslı oğlun özü çekkiye olatlar, ediyadi. Bilýärmen. Men şu çöpe can verenini men tanıyamıyorum. O tanıyamıyorum onu.
Turmalar doldu narkotiklerden. Men o bundan näçe efir öňçe diýendim. Türkmenistanyň tramadoldan doldu, Garganyşydan doldu dip. Şu wagt bütün etraflarda owalarda bar. Owalar etraflarda bar. Arakdan arzan diýerler. Araktan arzan diýýärler. Düşün. Şoňa geçipdiler. Endi men şurada Göktepe'nin hakimine geleyim. Vilayet Göktepe. Bu neyden pul aldı men düşünemem. Neyden pul aldı? Etrafı. Bunun hakiminde neyden pul aldı bu? Neyden pul çıkarttı? Kimin pulunu çıkarttı? Giden pul çıkarttı. Odan atkırıverini çıkarttı. Atkırıverini. Dubai'ye gitti. Kimin pulunu çıkarttı olsun? Sen kimden alıyorsun pulu? O kimin pulu? Geçen gece heleğini uçurdun Dubai'ye. Heleğini uçurdun. Öz ayalda onunu. O valize giden pullar. Ondan uça geçiren adamların var. Dubai'nin aeroportun heleğini saklandı näme? Kim çağırdı? Kim çıkardı? Yine şu Göktepe'li oğlum da Dubai'de gaz sinsesi var. Şu çıkardı senin heleğine değil mi? Ona ne parasını verdiniz? %15 mi? %15 verdim. Çarı kulak. Senin götün kız. Çarı kulak. Türkiye'de gelip o men yegenlerden bolandı näme sen? Yegenlerden delsin. Asyn sen yegenler. Burası Şam'ı şumuru tanıyan, o öyleklerini tanıyan salam aleyküm var senin. Olon getir götürdük adamlar bilirsin. Hacını. Aslında sen hacın dostsun. Şam'ı şumurun hem de hacın dostsun. Sen Türkiye, İstanbul'a gelip Antalya'ya varıp ediyorsun ya kızlar, Türkmen kızları. Bäri Türkiye'de kanun yok diyecek olayım. Onda da Türkmen kızlar, başka kızlar hem değil. Türkmen kızlar. Men şu Türkmen sanlara düşünüp bilen mokbay, näme üçin şular öz naçar maşgalalarına ganym düşmanlay. Ankara'dakiler diýen Ankara'dakiler hem Novoto durýarlar o. Birini tapsalar, ya şular ýalyky şeýdip tenni satyp gören biri var bolsa, ýön ora adam aýdypdy şu nemeni. İstanbul'da da şeýle. Bir ýerde bir şular ýalyk tenni satýan Türkmenistanyň badiýeler bar. Türkmenistanylar üýşüp gidýär okşatay, toýa bar ýani. Men şunu düşünüp bilemmi? Türkiye'de şu an ağırlığımız saat öllü mü? Şol iş etmeden günün geçmeyen olsa, etmeden olmayan olsa başka nemeler vardır. Böyle ben şu an o konu nemet durmayın, ayçıp durmayın. Uzakta ben on Türkiye'de bol gidemsem uzakta git planın oyuncu. O Türkiye'de 10 yaşa gidemsem bildiğim ben olara hemmesini bilýän. Daha önce şuna kızlar var, immunu konsolosluğun işkarları var. Konsolosluğa immunu şulara voylu ver koyan, davru ver koyan. Konsolosluğun işkarları özleri alıp gidiyor, Türkler alıp gidiyor. Türklerin özünü alıp gidiyor. Konsolosluğun işkarları, ben sonu bilýärdim ben. İstanbul'da, Ankara'da. Şoları bilýän men. Oynat son götüren dep gorerler.
İnsonda konsoloslik işgal oturan haramzadalar ular syomka diye suwada aliye. Oňa gizli kamera goýup, ulary korkuzyp başlaýarlar. Anyň sistemine mi diýerler? Şantaj edýärler ha? Nawa. Şu işleri etdiler. Edýärdiler onu. Şonu bilýärdim men. Biraz bizinkiler näme etmeýänler. Kelle hal ana kellesi yeten okulan. Yetýe pul bolsun diýen pul döwletler. Pul döwletler. Berde şonu men düşünemok burada da öňe bir gide etdim diýendim sizlere. Bu giden gyzlar öldürdi Zayt Serdar. Öldürdi. Soňam näçe şans ben hemsini aýtmadym men hal kendisini aýtmadım diýmedim sizlere. Şu gyzlaryň eje qaqasyna bir ses duýdurşy etjek. Sizler alan puluňyzy bilýän ber diýdi. O pulu sizler berem bolsa, sizler ýazyňlar. Ana Döwlet Baýkanyň kanalyna ýaz uradyňlar. Poçta ustum bolsun, ine başga usta bolsun ýazyňlar. Gyzlaryňyzy sizlerde bilýän bir näçe gyzlaryň eje qaqasynda ses telefon ses kayıtları var, zapsutları var. Toyda düşen suratları var. Serdar Baran. Diskotekada, naşna klublarda. Şulara uğradyňlar. Mende kopyň emesinken ba. Näme korkup dursunuz? Näme korkýaňyz sizler? Oýdyp Reis, sizin sözüňi bal bilen kesýän bagşla sözüň agynda unutma. Sözüňi näme üçin gorkýarlar diýen gorkýanlaram bardyr. Ýöne berde başga bir mesele bar. Mentalitet päsgelleri ya bazatlara näme üçin? Inni biznes bilen meşgullanýanlar bar. Dürli ýurtlarda, zatlarda biznes edýänler, zat edýänler, inni Türkmenistanly ýa-da dogan garnaşy zady biznes edýän, özü okayan ýa-da bir ýurtda işleyen zat edýän, umumyň turluca adamlary, arkasy garnaşy zat bolan adamlar bilen gawatlaşan wagtym soraýanlar. Nädiýän sizin durmuşda gözüňizde tutýan nemäňiz? Indi göreşenok bular. Ýankaýdýan sen göreşenok. Näme üçin göreşenok? Onda men aýdýam. Durmuşda näme maksat edýäňiz diýen. Ondan şolary ýaly geret. Bir näçe jaý, bir näçe kwartira, bir näçe maşyn, bir näçe söýgüli keyp etmek üçin pul bolly. Ine şolon bar maksady durmuşda şolon yetilmeli derece diýen öz maksady inhaşy. Ondan men aýdýam. Indi diýen sen kelläňde şu plany, gowy ýaşamak diýilende sen mentalitetin şu. Indi pikir et diýen. Türkmenistanyň umumy ilatynyň näçe yüzden näçe bölegi aýal maşgaly. Ol aýal maşgalaryň yüzden näçe bölegi ýaş gyzlar. Ya yaş maşgalalar. Orta ýaşyň aşagyndakylar. Inni diýen, inni sen pulun bar hawa. Özüň ýaly pullar. Birazajyk inni özüň ýaly bolmasa birazajyk şagalmeklik etmäge pulu bolan adamlar her 2-den 3-den 4-den söýgüledinse diýen. Hawa. Sen gyzyň ýokmy? Sen dogan garnaşyň gyzy ýokmy? Öz gyzyň bolman bilen dogan garnaşyň bir dogan oglanyň daýdan gyzy zaty şolaram biriniň 3-nji, 4-nji, 5-nji ýa oýnaşy zat bolsa ýa bir ýerde sen aýdyşyň ýaly erwet ýagdaýlara duçar bolup şolary ýaly tensiýdaty etdirilip
küntçülük, jelepçilik ettirilip ýörülen bolsa, şu diýen düz häzirki düzgün dowam edip gidersen, şol real düşünjede bolsaň diýende. Ondan teredinni, näme diýjek bolýan bärde? Bular näme üçin goşulmaklar, göreşe? Bular näme üçin häzirki haramzadalyň sürýän döwranyna garşy çykan oklary pursatdan peýdalansak, bizem keýp edeli, bizem adamlaryň namysyny basgylaly, bizem adamlar künt edip ulanaly şu. Bulaňam kelletindäki ezaly maksat şu. Gönümel aýdy bilmese de şu taýyna durýar. Şoň üçin heret kameraň öňüne geçýänläňem hemmesi diýen ýaly maral taýdan bozukdur. Birazajyk şöhrat gazany berse, birazajyk reytingi galy berse, derro bir yer turup başlaýanlar. Derro haramçylyklara baş urýanlar. Derro bilen aşağı urýanlar. Şoň sebäbi şo. Mentalitet, şu haram mentalitet täsir berýär. Görüşmäge. Sen aýdýan, ol belki ejesi kakasy kakasyna biljekkä, on iňandan ejesi bir eje diýilýän 7 ýaşa çenni çağa bilen bir awrada bolýar. Şo çağan gorak diýip, eje şol realaky mukaddes zat. Ejeler hukman gynanýanlar muňa. Ýöne kaka ýankyýaly bilýän Türkmenistana adamnyň obraz jiýsini. Ayal maşgalalary işleýär, erkek adamlaram takdy sürýär diýip keýp edýär. Oňa şeýledi. Şeýlemi? Ayal maşgalary öldürýär edip işleýär, pul alanýar. Erkekler hem keýp edýär, söýgülsi bilen gezýär, zat edýär. Şolar ýalyna. Şolar ýalyky mentalitetiň hüküm sürýän bir jemgyýetinde sen näme garaşýan? Şol maşgalan erkek adamlaram edil serdar ýaly, haram tokum ýaly, beýleki haram horlar ýaly bolmasa da şolaram keýp etmek isleýär. Şolaram kellesinde şeýle keýp etmek bar. Ýylyň naçarlary bilen. Onuň bular näme üçin demesi? Öz göz açylar, öz jenaýaty, öz etmişiniň üstü açylar diýip gorkýar. Köpsi. Köpsenne? Sen onu diýen ana hacı çürük 17 yaş kızından geziydi. 17 yaş kızcağızdan geziydi. Söygülüsüydü. Hacı'nın söygülüsü vardı 17 yaş kızcağız. Ona ne diye? Ya ben şunu düşünüp bilemem. 17 yaşında çağa. Kesel çağa bilen bolmak, çağını arzu etmek. Çağa bilen zıntıйnemek pedofillik abi. Ana şu. Çağda ol duygu hiç tat kamilleşmedik. Ol intak var neme däle. Mara. Bu pedofillik bu başka neme däle. 17 yaş kızcağızdan geziydi. Kesel oy. Kesel olar ýaly adam mara. Eýdil Eýrannaklar ýaly. Eýrannaklar Kıran bilen asyara. Bular Kıran bilen asmalarla şo taýyndan asmaly. Kelledinden asmalar şo taýyndan as goýmaly satandan. Köçäň uğruna. O kızcağız adı Şırın. Kimraýanda oturýardy. Kimraýanda oturýardy kız. Aşgabat Kimraýanda ýaşaýdy. Adı Şırın o kızcağızın adı. Ne bilýärdim. Tamam. Böyle ne? O general diýen virüsü var eken bularyň içinde. General da benim virüsini at koyupdylar virüsine. Bu çürükler. General ýöne öz generaller. Yok general değil özü. Darama general boldy. Ay kakasam boldu. Ay burada bilen böyle. Bu general diýenleri Awganistana, Türkmenistana gelen Türkmenistan'da duran pistoletler var. Uruş üçün alınan. Awganistan satıpdy. Akit satıpdy göterip. Näme sebäpden onu satyp dursun? Serdar. Näme satyp dursun ona? O senin halkyň zaty o. Eğer sana İran sana uşaşdy näme etbilýän? Näme? Awgan uşaşdy näme etbilýän? Sen gaçjaň halk näme bolsun diýen. General diýenleri. Seni ilgeç tapýan mesele general. Ağzından çıkaran suradyňam taparym mesele.
halk düşmanı bolar. Bilýän? Halk düşmanı. Dönük diýseňem bolar üçin kompliment o. Be. Bular halk düşmanım geçen, ular dönüktenim geçen. Ular şuna näme de halkty izdevas etdi, Türkmenistan izdevas etdi. Kan öyle böyle değil. Bu aşwatynda Türkmenistanyň bularyň Guran jaýlary bar. Bu şüýrüklen Guran jaý etaj jaýlary bar. Türkmenistana değil ya, senem jaýlaryny seretdim. Barlardy jaýlaryň bar ýalar. Gulaňy kakasy. Türklerin Guran jaýyny üstüne düşecek öyle. Türkler bergisi var ha bunun. Türk firmana bergisi var. Türklerin jaýlaryny barlaýarlar, hemmesi gowy çykypdy. Öz Guran jaýlaryny birisini ýakyna barıp bilmedi barlaga. Bir çiýen tap bilmedi. Git Krasny Kresnin arkasyna Guran. Şu zatlar ha? Git Krasny Kresnin arka tarafy jaýlar kurulan var ha, jaýlar. Şolary görsene. Galby svet. Şolary görsen. Galby svet diýmede haramda diýýär, başga bir zat diýsen de galby svet diýsen düşünmeýär. Ay, şu goda seve galby svet galby da. Galby diýip bolmasa gönüller. Galby svetden düşünýär. Seve onun nemesi var. Onda men şu galby svet diýäňe düşündürüş berýän. Hormatly tamaşaçylar, iyi edildiler. Galby svet diýip haramda Berdimuhammedow aýdýar. Dowam. Bular Krasny Kresň arkasy Guran jaýlaryň bar. Daha şol Guran jaýlaryň bar vilayetde. Krasnowodda kurulan jaýlar bar. Deňe sizin Guran jaýlaryňyz. Oteller. Olary barla sen. Kim Guranlarmy? Aymen şu. Şolary barla sen. Şuwat kurup duran jaýlaryňy seretsen. Nälik kuruluşdy? Türkmenistanda Türkiýede bolan yer gymynäme, deprem näme bolsa, yer gymynlasy bar ya. Türkmenistan yer titreme bolan yer titreme, zelzele bolsa Türkmenistanda Aşgabatyň A harfyny görmersiň. Mesela şu da diýense. Man halka açyk bilen. Bu sistemde işleyen usta oğlan emes bilendir. Emes bilendir. Sebäbi bit kutorya. Kül bolýar, kül. Diňe Fransuzlaryň Guran jaýy galar. Fransuzdan Guran jaýy galar. Ola Fransuzlar kim näme gurdy? Köşk kurdy, inäwdat ululgatly kurdy. Özlerine gerek zatlaryny kurdurdylar. Kalan bir zat kalmaz gidiye. Şuat şundan ibaret diýjek zatlarym var diýdim. Kalanny indiki efirde şuat da gelip uzatmasak gowy, bir sagata geçirmesek gowy. Özüm şuat yolda gitip barýan, başga şäherge gitip barýan. Yolda gitip barýan. Ayflaşman, qady görmäň, eziz halkym, kan o çykyş et bilmedim düşünýän. Indi gezek nisip bolsa, Allah jan yol berse, çisto saatna sizlere aýtyp berjekmiz ady. Bularyň iýem saatyny çistosyny nisip bolsa aýtyp berjek. Sağ jogly, taňry alkasyny toýunda aýtsyn. Şöyle bir bagışlay, bir açık. Türkiye'de Ankara bilen İzmir şäherine qys götürüp gidilen hile bar eken. Rana diýerken ady onun.
Ranada bir daş oldu diken. Türkmen kızları Ankara'dan İzmir'e, İzmir'den Ankara'ya kazinoda işlediyorken. Daş oldu Rana adı. Şu Onun maglumatlar sevgili bana yeterli. Men Ankara'daki nemelere, operativliklere, Ankara'daki nemelere bir göreyim. Näme diýerler? Kim maka arkasında? suratlarım var mende. Kızların suratı var mende. Orlu Hep kızlara kursordan attan sonra turup görün kim duruyor ka arkasında? bir tane Kürt var iken. Ay kim Kürt bolsa şo bolsun. Şonu olan nemelerini bana yetersen men anykladarım reis. böyle. Hı. Tamam. Mehman doğanlar inha köp wagtdan beri risk ýokdy. Risk bugün aýtdy, şolar ýalak efir edeli, garaşylmadyk ýagdaýda. Hiç öňünden hiç şeýle bildirişde zatda da hiç zady aýtmadydy. O şu gün hiç şeýle päsgelçilikde zatda Hudaýa şükür Allah jandan aýlanaý. Päsgelçilikde zatda tehniki säwlüksiz efirimizi geçirip bolluk. Şu gün risk Türkiýede bolan yer aranma betbarçylygynyň şu humanitar kömekler atmosferasyndan peýdalanyp Türkmenistanyňky haram çüýrük tohum Berdimuhammedowlar we şolar ýalaky haramzadalar şu pursatdan peýdalanyp Türkmenistandan daşary ugtlara çykarýan döwletiň we halkyň ogurluk pullary neşe ferişteleri tarihi ýadygarlyklar we şoňa menteş gymmat baha altın diýdi, kümüş diýdi, o diýdi, bu diýdi, pul edýän, pul getirýän, ullukan pulu durýan zatlary, kontrabanda, humanitar kömek diýip, humanitar kömek ada aslynda edýän kontrabanda işler bilen baglanşykly maglumat berdi risk şu günkü efirimizde. Bu işin arkasında kimler var? Kimleri nähili ulanýarlar? Daşary ýurtlardakylar nähili edip ulanýarlar? Şolar barada da gurrun berdi. Ömrü uzak bolsun, sag bolsun, risk toýuna gaýtsyn, Allah ýalkasyn. Riskin käbir aýdan datlaryndan men habarym ýokdy. Ýöne umumyň şu Türkmenistandan getirilýän ýük diýip, kömek diýip getirilýän zatlaryň içinde köpsünde ýurtdan gaçyrylýan pullaň badygyny, neşen bady bilen baglanşykly mende de maglumat material bady. Ýöne şu Israil'e edilen tarihi ýadarlyklar meselesi, onuň ol İstanbul'laky şol ýanky aýal maşgala şammeň söýgülsiniň bir zady diýdi, ollydy, o zatlar barada mende maglumat ýokdy. Ýöne risk şol zatlaryň maglumatyny berdi. Sizin hem bilýän zadyňyz bolsa, gören eşden zadyňyz bolsa, şaýatlyk edip gören ýagdaýlaryňyz bolsa, bir ýerde bir galat, bir zat aýdylan bolsa, bärden gaýdylan bolsa, üstü ýetirilmeli bolsa, üýtgedilmeli bolsa, aşağı çadylmaly bolsa, ýa daşda görüp çadylmaly bolsa, öz belliklerinizi hökman bize ýetirin. Aşakdan geçip dur. Biziň bilen nähili aragatnaşyk saklamaly. Biziň bilen nähili habarlaşmaly. Hemmeti ina aşakdan geçip dur. Biziň ähli salgylarymyz, kontakt aragatnaşyk nomerlerimiz. Biz hiç kime telefon nomer beremiz ok. Hiç kim bilen telefon nomeriniň üstü bilen gürleşemiz ok. Näme üçin? Hopsuzlyk sebäp. Bizim hopsuzluğumuz däl, biziň bilen habarlaşan adamdan hopsuzlygy bizden has, möhüm, ähmiýetli şoň üçin. Biziň hiç bir ýerde chat grupamyz, toparymyz, onymyz, munoymyz, gıýbathanamyz, çaýhanamyz, haremhanamyz, ýa şoňa meňdeş nämämiz ýok, mehman doganlar. Biziň ýekje maksadymyz bar, nädip orda Allah ýol berse, gysga wagtyň içinde bütün taýýarlyklar tamamlandy.
Gysgawatyň içinde Türkmenistana dolanyp bütün haramzadalar, häzirki haramzadalar mundan soň ýurdu talaýyn, halky garaýyn, halky talaýyn, arlydaýyn, ulanaýyn diýen häzirki haramhorlarda alternatif bolajak haramhorlar bilen bililikdi. Kökü bilen gazyp ýok edip mundan soň kıyamat eşenni Türkmen topraklaryna halkyň häkimetinde adalatly, demokratik her bir watandaşy adalat bilen üçüne diýen geljeğini, tohum tijinin geljeğini kepillendirýän, ähli sosial üçünçülük bilen kepillendirýän uppaýa aljak halkyň häkimetinde adalatly bir döwlet sistemi gurup bermek, döwlet sistemasyny gurup bermek bizim maksadymyz. Hökümetler çalışyp biler, her kim gelip biler hökümete, meclise her kim gelip biler demokratiýaň şerti şeýle ýöne döwletiň halal, adalatly, tämiz, pak sistemasy ütgemez, şonu ütgemejek ýagdaýda nesip bolsa gowy gazygy ýere wurars. Şol sistemany gurup beremizden soňra ondan soňra mena dogry maýsam çağalar bilen köp wagt geçirjek hiç bir döwlet işine, wezipesine, zadyna hiç gözüm ýok. Urukturup berjek, şu urukturmakda, guramaçylykda tejribelerimi paýlaşsak, hiç gururumsuz paýlaşsak, bir Türkmen üçin bir müdümi, bütün adamlar üçin bir görüllü bolar ýaly, adalatly, bir deň hukukly, kanuny, hemme zady her bir watandaşynyň geljeğini gaýga edýän, kepillendirýän şoň geljeğini. Hiç kim garyp geljeğini gaýga etmeýän durmuşda, döwletde, sistemada ýaşajak ýagdaýa getiremeden soň men çekilýän bu işlerin içinde. YouTube kanalym, olam bulam aňyrdaky telewideniyelerim, şondan soň gepleş arada bir telewideniyä açyp gepleşip geçirden gap diýenler bar. Yok, men çağalam bilen, maşgalam bilen köp wagt geçiredim gelýär. Öz oguryan halayan dadymma dağ, tigri, dağ velosipedini sürmek, mountain bike. Dağlarda velosiped süredim gelýär. Dutary, aydymy, sazy, dessanlamy kämilleşdiresim gelýär. Döredüjüligi, sporda, maşgalama beresim gelýär. Siyasat bilen meşgullanasym gelenok, siyasat bilen meşgullanjak. Siyasaty iň gowy görnüşde alyp barabiljek ýaşlarymyz bar. Hakykatdan bir näçe dil bilýän, dünýä siyasatyny düşünýän, geopolitika düşünýän, strategiýa düşünýän Türkmen hereket Halk Frontunyň ýa-da Türkmen hereket demokratik oppozisiýa güýçleriniň alyansynyň, soýuzynyň, koalisiýasynyň bileleşiginiň içinde basan ýerini titredýän oglan gyýlan. Şolara wezipeler, işler şolara. Biziň hiç var. Men özümün, biziň diýmäni men özüm diýende käbir aýdýa-da şolara alaky wezipe eýlebeli ýok. Men wezipe diýişim ýok. Men üçin men urukturmaga kömek etjek. Türkmenistanyň halk häkimetinde, ömürwaki halkyň häkimetinde sagat ýaly işler ýaly bir döwlet sistemasyny adalatly gurmaga kömek etjek. Iň soňky demmeçeni kömek etjek. Bar güjür gaýratym bilen ýola urukturamdan soň men çekiljek. Ekrandan çekilýän, aktiv siýasatdan hemme zatdan çekilýän. Aýdyşym ýaly. Özüm döredüjüligi aýdym, sada sakallaşlam bilen, ülpetlen bilen, çağalam bilen, agtyklam zatlar bilen şu guran döwlet sistemamyza gowunyp Türkmenistanyna keyp edip dağlarda velosiped sürüp, dutar çalyp, aýdym sad edip şeýdi ýaşadym gelýär. Özüme wagt aýratym gelýär, ömrümi uzaldatym gelýär. Näçe şu guran hemmemiz agdygyrlykda, bililikde guran şu adalatly döwlet sistemamyzyň
berýän hasylyny näçe köp görsem, näçe köp şoňa boýsansam, şonça özüme şart bagtyar hadap etjek. Şoň üçin uzak ýaşatym bolýar, muňy içinden özüme wagt aýyrjak. Stresten, siýasatdan, ondan, mundan, gepden, gıýbatdan uzak durasym bolýar. Ýöne aýdyşym ýa. Halk respublikasynyň urukmagy üçin elimden gelen kömegi goşandy etjek. Öňe ondan soň men siýasatda ýok. Şunu şu wagtdan bildiňiz bolýar. Awa men kürsüde zatda gezipde ýerim ýok mehmanda ondan. Men ýeketek arzum Türkmen üçin boýsunçly, münasip, ata-babalarymyza münasip. Her halkda biziňki ýaly taryh ýok, biziňki ýaly saz ýok, biziňki ýaly medeniýet ýok, biziňki ýaly sunnet ýok, her halkda ýok. Köp ýurtlar gezen bilýär, köp ýurdu gören bilýär. Ýöne şeýle oturanyň bilen, internetde seredeniň bilen bolanok, şolaryň içinde ýaşaňda, şolaryň dilini öwrenende, şolaryň kulturasyny, medeniýetini öwrenende, ana şonu bilip galýar. Türkmeniň taryhynyň, medeniýetiniň, sunnetynyň nähili baýdygyny. Türkmeniň, ýagny türki halkynyň taryhyny, medeniýetini çykarsan adamda taryhyndan hiç tapyp galýar adamlaryň taryhy. Şoň üçin biz aslymyza münasip bolmaly. Ata-babalarymyza münasip, taryhymyza, sunnetimize münasip bolmaly. Munam başarjak, ýerine ýetirjek adamlar kimler? Çöp diýiler. Asly bolan, iýi, ari, asly bolan. Her işini ýitirýänler. Haramzadalar bilen hiç wagt hiç edilmeýär. Olar üçin portal ýapyp, olar üçin yaradan bilen aradaky aragatnaş kefik bolan. Olar belli bir ýere gidýär, barabam diwara süsýär. Oturdy. Olar bilen hiç edip bolan. Şoň üçin halal halkyň hakykat göreşini biz şu göreşde nähili kömek hyzmat bolsa biz maksady durmuşa geçiremizden soň ondan men sizden ruhsat isleýän, ondan men çağalar bilen, dosýarlar bilen, sakkallaşlar bilen dutarly, aýdymsazly, dessanly, sportly, arkaýynlar stresli ýaşaýyş isleýän. Şoňa da ruhsat berersiňiz diýip umyt edýän. Döwlet şurada burada aýtyp geçjek bolýam men. Awaris ajaba. Bir aýtyp geçjek ben, aýtjak bolýam radym ba. Ya men diýdim de kursa ýerecek pul üçin dip diýoji ýana adamlar kän içimizde diýoji ýana. Diýoji var ya, aşo o kursa ýerecek bolýar. Onuň eni deşleri var. Bir näçe sanak. Şo. O samsyk yakalı diýär. Git ana ýakda öz ogluň ba, ogluň ýak korkasyna halkyň içine çykyp. Geliniň ba, aktyklaryň ba, şo et korkasyna halka. Şolardan başda halkyň ýanyna gelir yakmana diýöçi. Matarda olup bulara ýazat diýilýän bolsa, ya kelle giden kelle gutoran ýa-da aňra başy muň ýyndan bir zat diýip turan bolmaly. Hem şolar ýaly gaty uly sensasiýa getirjek bir provokasiýa öjükdirme etmeden bolanok. Bir adam ýöne ýere çykyp aýtmaýan bu zatlar iki sebäp bolup bilýär. Ya kelle gutoran ýa-da ýyndan bir zat diýip dur, şoň güýjüni çıdaman şolar ýaly provokasiýa diýär. Prokurorluk iki san prokuror var Türkmenistan'da. Onun adını verecekler. Ulu prokuror. Olur. Şondan maralayın men, haydi versin. Ulu prokuror var, iki tane ulu. Ana ulan pulunu kida etti. Pulunu aldı. Diyorçi. Diyorçi. Onu kısıp başladılar. Diyorçi, senin oğurlap duran pulların kan oturayın Türkmenistan'da alda pul alt duranlarını. Şonu yattan çıkarma. Diyorçi. Düştün mü? Senin iki elin var, oğlun var içinde o pulların Türkmenistan'dan çıkıp duran pulların içinde. Oğlun var, senin iki elin var otayda.
Düşdün? Sana deyin. Sen Muzaffer mı kimse? Hele var ha. Bravo. Ya. Onun gıydını etip duran işleri maşuvat. Türkmenistan'da. Şu an rul ettu. Pul orundan. Sen kursan yakılışan ok. Sen hemen adam için elinde var silen. Hemen demeyin de bir naçansın içinde var içinde. Türkmenistan iyiydiniz. Git de oğlun yak korkaz. Kızı onda. Aktın yak korkaz. Gelinin yak korkaz. Son halk yanına varar. Ana halktan oturamır oyuncak mı ya sana? İgruşka mı ya sana? Halkta baştasını 80%'ını götünüz ordunuz. İstanbul'a konsolosluğun onuna çıkardın, şehrin için çıkardı. Ne ettiniz? Duhun düşürdünüz. Duhun götürmesin oruna. Elin çekti otur. Selam kalıp o sveteminize uyurma. Öyle. Saçına ak giriptir, kellerine girmeptir. Akıl girmeptir. Selamun aleyküm Razı Bey. O musunuz? Aleykümselam. O musunuz? İşler olma. Şükür. Sizler neyle koçuluk var mı iş güçlerle? Var ol. Öğrünüm var mı? Rodu Aykkan. Ay bar ol. Yenin senin ödünkü. Göreneştengden haber ver. Doğru. Şu göreneşten zadından haber verecek ol meseleder yani şu Türkmenistan'daki hazır hükümetin şular real tabii hadiselerden peydalanıp ediyen sıbıcılıklarını risk hazır dile getirdi. Yani risk dile getirse de indi ben şunu bir halkın öz düşünüp bilecek dilinde hem de bir siyasi dil diye ben şunu halka getirmek isteyen de esası maksadım şol hazır meni. Misal üçün yine hazır şular ya tabii ki hadiseler bir devlette bolup geçsin veya komşu devlette veya beyleki bir käbir devletlerde tapacak haç devlette de olsa şular ya devletlerde bolan tabii hadiseleri islendik bir devlet öz adından, devletin adından yani öz adından diysek yanlış olur. Devletin adından, şol devletin adından Kızıl Yarımay'dan ya da şol beyleki devlette bar olan kuramaların adından şeyle hemayetler ediyor. Elbette ediyen kovu bir taraftan yani beyleki bir taraftan şeyle hemayeti eden mahalı bu edilen hemayetlerin ulu möçberde ya kiçi möçberde olsun tapadı yok. Edilen hemayetler şol devletin öz içinde şol devleti yöretip duran hükümetten başka hiçbir derinecek bir adam yok. Başka bir devlet dışarıdan gelip onun içerki işlerini derinep veya onu sonra cevap edip bilmeyese o hükümeti yöretip duran vaktlayınca olsa bir hükümet var. Adı kağıt yüzünde de olsa şu hükümet şuna cevapkar. Şunun için şular real fırsatlarda dine bir Türkmenistan'da elbette ki käbir devletlerde de esasen şöyle tabii ki harasatlarda himayet eden mahalı şol hükümet devletin ähli idaralarından diyen ýaly ähli idarandan diýäli ummasız summada pul süýärler, ogurlyk edýär. Diňe bir pul der gerek bolsa berilýän guruluşyk materiallary bolsun, beýleki bir tekstil önümleri bolsun tapady ýok. Şo zatdan ählisi döwlete değişdi olan idaradır, fabrika bolsa şolardan ummasız derecede ogurlanýa, daşaryk çykarylýar. Bul asıl daşaryk çıkarılan mahalda bunun esası bir delili yani suutnamasında şol hemayet edildi hemayette gitti deyip kağıt yüzünde berýärler ama şonun aslında arka planı derňesen şol hemayete giden yüklerin 3'ten 1 bölegi giden olsa 2 bölegi başka bir şahsların hasabyna ya yurttaşına koýberle ya yurdun içindeki kara bazara ya yurt daşındaki kara bazara söwda esasında yani özlerinin şahsy bähbitlerini göz öňüne alan yerli döwlet ýolbaşçylary, hökümet, döwleti ýönetip duran hökümet ýolbaşçylary öz şahsy bähbitlerini göze maksada nazara alarak şol sebäpden de yurttaşyna ogurluk zatlary gaçyrýarlar. Meselem iň bärkisi şol Türkmenistan öz içinde edil men Türkmenistandan aýdym beýleki döwletlerden men mysal getiriljekler gözüm bilen kän görmän soň ýöne Türkmenistan içerisinde meselem şöyle tabii ki hadise bolan ýagdaýynda Türkmenistan'da dene şol Türkmenistan öz şol portal habar veriş neşriýatynda görke aýdy ýazypdyr beýleki habar veriş nämede şonu
Türkmenistan Kızıl Yarıma Cemiyet hem Türkmenistan'ın şol zenanlar kuraması bilmem yene näme bir topar atları bel näme berýärler de maglumat berýärler. Emma şu zatlar maglumat berýär şonuň aslyny bizem seljelmek üçin, derňemek üçin tanadyk bildiğimizden sonra bilmek üçin aýa galdygyna hereket edýärsen emma bize gelip düşen maglumatlara göre bul edilen himayetler, kömekler bambaşka bolýar ýani. Sebäbi şeýle ýagdaý meselem Türkmenistanda istendik bir iň soňky gezek şol goý berilen üçüncü gezek goý berilen ýükden soň hatda şu üçüncü ýük, üçüncü samolyot Türkiýe döwletine goý berilmäke Türkiýanyň konsullugy Türkmenistanda şu Türk Terjitçilik Senagat bankynyň hasabyny bankynda şu öz hasaby şot açdylar. Onda da bile şu ýerde de şol hasaby bütün velayetlerden yani şol pul aktarılmalı yani demanirlenen manattan koy vermeli deyip o buyruk verilen yani berilse de demanirlenen manat belli bir möçerde muhtarı kiçi olup görünür ama devlet kursundan dollara öwreninde eýem şo ýerde ýene näme bolar ummasız dollar o peýda bolýar da emele gelýär. Bu da bu haýsam bolsa belli bir şahsiýetlerin eline geçýär. Döwlet edil şular ýaly pursatdan peýdalanyp döwletin gaznasyny soymak veya döwletin gaznasından aktarılan pulları yani goý berilen pulları daşaryp nämeleri gara ýollar bilen gara biznes nefisleri bilen çıkarmak elbette hökümetin eline şeýle pursat ortağa gelip düşýär. Yani hökümetin öz elinde sebäbi olar özleri edip bilýär. Geldi yani eline bir kısım bunu ýöneki halk veya bir işçi halk sora bilmeýär. Ýöne munyň da iň soňky faturasy ýene kime ödediler? Iň agyrlyk ýeri ýene şol ýanky döwletiň edarasynda işleýän işçi veya şol garamayak kärindeki olsun, o ýerinde ýaşaýan veya beýleki bir ýöneki şahsiýet olsun, şolaryň gerdenine düşýär. Olar soňra meselem şu ýyl islendik bir nämede ýa medisinski strahowka bolsun veya baş beýleki bir bergiler olsun, döwlet bergileri, paşlary, şolarda eýýäm şolary halka ýansıtýar. Şolarda eýýäm ýanky göteriliş emele gelýär. Ýanky şol çıkarılan, ogurlanan puly näetmeli? Şol halkdan ýonyp alyp şonuň öwesini ine şu pul bar diýip görkezler ýaly edip goýmaly. Bul bir tebii pursat. Yani tebii pursat ýanky kime ýene bir şans töredip berdi. Hökümeti dolandyryp duran yerli döwlet edara işgärleriniň ýol başçylaryna. İň aşakdan tut meselem şol owa ýerinden tutanda Daýhan Birleşik Arçyndan tut etraf häkimine, etraf häkimliginden velayet ýol başçysyna, velayet ýol başçylaryndan kime gelýär? Ondan soň ýokarky ministrlere gelýär. Yani buyruk kimden kime gidýär? Meselem ýokardan aşak gaýdýar. Meselem ministr velayet häkimindeki yerli ýol başçylara buyruk berýär. Yerli ýol başçylarda özüne tabin olan yerdäki döwlet edara ýol başçylaryna buyruk berýär. Şeýdip näme diýär? Ortalykda ýanky şol talep edilen ummasyz ýükün pulu ýa-da şol ummasyz toplanmaly bolan pullar hökmen suratda ortağa çykmaly we tapylmaly. Şol pul tapylandan soň ýanky näme indi Türkmenistan içerisinde häzir şolar ýaly pullary elden ele ýa velayetden merkeze elden daşanoklar bankyň inkisatr ýöret inkisatyrlary esasında olarda şol inkisatyrlarym özüňiz hemmäňiz gowy bilýäňiz ýöretde ýaragly güýçlerden topardan emele gelen ýaragly goraýjylar esasında ýanky şol bank inkisatyrlarynyň maşinleri ýa-da olarda toplanan gitmeli pul belli bir möçberde agyrlykda bolmasa ýöretde şo Türkmenistanyň howara gatnaşyk ministrligine degişli bolan uçarlar bilen belli wagtlarda velayatdan näme diýär ýanky näme geçýär. Ya da kağıt yüzünde hasaptan hasabı geçecek. Şol velayata aktarılmalı büdjet pullar aylık aktarılmalı büdjet pullar bolayan ya döwür emele gelende yankı şo pulun ucundan yankı Türkmenistan Merkez Bank'ın ministerligi şo pullardan tutup galýar yani. Galan pulun summasyny velayata goý berek, geri özleriniň almaly pullarını da şo taýda tutýar. Ine misal üçin ýene şular ýaly bir pursady döretmek üçin ýani risk aýtdynda riskin özünde bolan maglumat, pikir, bul riskin aýdan habarlary elbetde riskin öz şahsiýetine değişir. Risk munyň maglumatlar özünde bolan maglumatlary sosial mediada we halkyň öňünde elbetde paýlaşyp bilýär. Hakkı var paylaşmana ýöne riskin aýdan zatlarynda käbir zatlarda o käbir misallar emele gelýär, soraglar çykýar, soraglara da jogaplar apaçyk ortada görünýär ýa-da.
derin yaptırsan. Mesela mene Türkiye'de şol bolan yer titremede misal üçün şol yankı risk aydıp durtu da şu bir kızcağız öz hasabyna diýip türkmenlen hasana men adyny tutjaklar pelança pelan manat berdi pistigança pistigan manat berdi diýip elbette beren olmagy mümkin, beren halk da vardır, raýatymyzdan bardır, berene de Allah razı olsun, bermedige de bular ýaly tebii hadise hiçbir döwletde hiçbir döwletiň raýatyny görkezmesin, Huda saklasın. O hälem dowam edip duran. Ýöne eger şular ýaly işdeger ýene şolar ýaly şu türkmenler ýene şol haramçylyk işlere, bizneslerine el urup şeýle maksat bilen siyasi maksat bilen öz bahbetlerini göz öňünde tutup hemaýet etdik diýip eger şeýle işler eden olsa unda bular da yine edil şol ozaldan belli boluşýaly şu atalardan galan bir söz vardı. Üstünde iman tutup aşaktan kenar koyuyor diye de o edil şolar ýaly derece gelen halk olarak hasaplanýardy. Onu da men bir zat diýiljekler bir waryň özü görüp durandyr da şu bir var artık maç indi şol ýurtda bolup yer ýüzünde bolup duran şeýle şu haramçylyklar, biýdizgünçilikler, oğurluklar, ova, zulüm parazlar, zalimlerin edýän işleri üçün özünün bir ucipsizce olsa da seherce bir gücünü haysam olsa bir devletin üstünde Sina hökümünde bir görkezen ýaly etdi. Emma muňa häli şimdi hiçbir Müslüman, hiçbir insan bendesi muňa göz ýetiren ýok. Diňe bir dini naşdan aýtjagam del, näme-de oturmaýynda bir insan bendesi olarak hiç kim bundan häli misal alan ýok da bu durmuşdan. O şonuň üçin näme üçin dende häzir Türkiýanyň häzirki şu gece gündizde de Türkiýanyň özünde de edil şular ýaly pursatdan peýdalanyp ene seredin. O şu hökümet ozaldan ahire 20-25 ýyllap şu eýýäm şu hökümeti ýönedip elinde tutup gelip durda şu awtoritar öz rejim bilen de. O şonda da ene seret häzir şu pursatdan peýdalanyp şolaryň hemmesiniň habary bar. Şol halka baryp ýetmeli ýük häli halka ýetmen ýollarda onuň munyň depolarynda, skalatlarynda hatda özlerinin habar veriş seriştelerinde özleri duydurup duruşa halkın nähili günü çekip nähili azap çekip duranlıklarını. Şolara hatta şu yerde şol çadırların hem yetmen duranı öz habar veriş seriştesinde. Bunu hakikati haber veriş seriştesi halkın ve bütün dünyanın dikkatine yetirmeye sinaşık eden de seredin hükümet nämede otur. Hükümet baskı bilen zor bilen şol haber seriştesini yayradan ve halkın dikkatine ve dünya ülünde dünyadaki beýleki döwletlerin dikkatine ýetirip duran televizyon kanalları näme ceza bilen yani pul bilen belli bir näme bilen näme dip ceza verip olary ya 3-4 ya 5 ýaýlyndan kesip oturýarlar. Yani bu näme diýmek? Ene bu ýerde eýem şu döwletiň özünde edir şu gece gündüz şular ýaly zatdan ýene şol hökümet özüne gerek olan hiçbir misaly almadan giýje gündüz ene şol öz awtoritar rejimini şu ayakta tutacak olup edenini edip koyanını koyup yatırlar. Mesela mene Türkiye'de hazır şimdi şu gece gündüzem öz havarlarında da afet diyen yörete şol afet diyen bir nemesi var. Yer şeyle tebii harasatlarda halka himayet vermeli. Ahli zatlar muht himayet etmeli yerinde inha nemede oturlar satıptırlar ve satıp dururlar diye. Çadırlarda satıp dur. Beyleki iyi içileyen o gıda önümlerinde, azı önümlerinde satıp dururlar. Ama bu zatlar satılmalı değil mi? Bu şu yerde halkın şu yerdeydi getirmeli. Etiyaşıklan hemmeti, bolan hemmeti etiyaşık hükümünde bütün hemmesi etiyaşık satılmalı. Hani ondan en beter en ha şol yine şol öz haber veriş seriştesinde görkezip dur. Biz şunu göz yetirmemiz gerek. Halkın käbir bölegi o doğru şol bir vardan korkan var olsa dur ama bir vardan korkmadık. Hälem käbir bölegi näme görýäňiz mi? Şu döwlete değişi olan döwletiň söwda merkezlerini yani magazinlerini näme de ýamalap yani dögüp kırıp girip içine girip eline näme salyp gidip oturýarlar. Deprem yani yer titreme olup öýler ýykylyp hiç satda bir näme der ýa zat ýok. O ýerdeki adamlar näme de telewizor mydyr? Bilmem elektrik enjam ýaly zatlara gidip basyp ýatyrlar. Produktadan geçtik o zatlar. Buna şu zatlar şu hökümet gören yok mu? Hökümetin elinde güç yok mu? Var. Hökümet şu zatları bilýär. Ýöne edil ene şular ýaly pursatda şol Türkiýe döwletinde nähili şu an hadise yüze çıkan olsa şu hökümet edil özü ýaly özüne himayet veren käbir awtoritar diktator rejim döwletleri de golda ýa.
goldaya ve goraya. Ve şular ýaly pursatda da menden näme kömek gerek bolsa al ene maňa kömek eden höküminde şu wagtda peýdalan menden diýen ýaly edip peýdalandyrýar. Ondan soň Türkmenistandan gaýdan ýükleriň arasynda kanyşny halka kemayet edilmeli ýük gaýtdymy ýa bilemek ogurluk pul gaýtdymy owa ýa halkyň gyzyly altynlary gaýtdymy onu men plan diýibiljek däl. O ýöne şular ýaly ogurlukly pursatlar hökümetiň elinde bar. Hökümetiň eline geçýär. Muny hiç kim soranok. Muny hiç kim soranok. Ne halk soruyor ne başkası. Gaýta muňa hemayet berýär. Hemayet berýärler. 3-5 sany çapulçy owa. Ine biz eýtdik, ene biz beýtdik, ene biz eýletdik, ene biz Kahramanmaraşa gidip yük targatdyk, ene biz beýle etdik, ene Türkmenistanyň adyndan. Owa eýtdik, beýtdik, hiç kimin umurunda däl. Hiç kimin umurunda däl. Türkmenistan diýen döwlet. Ha şo döwletde 5 milyon halk bolsun, ha 6 milyon, ha 3 milyon, ha 7 milyon tapawdy ýok. O döwletde, ol döwlet kakoýta bir apardylony bir 100-200 ýa bir 300 müň adam bilen ýa bir 1 milyon adamdan ibarat bolan bir döwlet däl. Ol 6-7 milyon halky bar bolsa şonça halkdan ibarat bolan bir döwletdir. Döwletiň asly manysy näme? Toplumsal kitleden, ýani umumy adam köpçüliklerin adam sanından emele gelen umumy köpçüliklerin adam sanından emele gelen bir topar maşgalar ýani topar agzasından döredilen maşgalar ýani näme diýile ullakan bir döwlet. Bul döwlet, emma döwletden hökümeti biz garşdyryp otyrys häzir. O hökümet näme diýe? Hökümet şu döwleti ýöredýär wagtlaýynça. Ýöredýär. Döwleti hökümeti ýöreden hökümet mi? Hökümeti de eleştirmesi gerek olan, yani şu zatları aktar hökümetten soraması olan kim? Döwlet. Döwlet kim? Yani umumy halk. Biz. Hemmemiz soramalı. Eger bular ýaly pursatda hiç kimden hiç sat soramasa, her kim öz arabasyny öz ýanyna garap alyp çekip kaçyp urar, öz bähbidine ulanmak maksat edinýän bolsa, onda o döwletde bilemokman o döwletiň başyna bir bela gelmesin, Hudajan, Allahja kimse görkezmesin beýle tebii harasatlar. Ozaldan aýdylar da şol ýylyň günüň içinde şol ýyl ýaşlylar, aksakkalar, mollalar inşallah şol ayet tövür edenlerinde näme diýerler? Ot belasından, su belasından, gözü görünür görünmez, gaza belasından Allah'ın öz saklasın diye de seredin. 3-4 saatı bellek geçe. Näme üçin şonu bellek geçe? Diýmek şu güýjüň öňü Allah Taalanyň şu güýjüniň öňünde durup biljek hiç sat yok. Yok hiçbir zat, hiçbir güç yok. Emma biz göz açamız yok. Biz bu zatlar hiç sada demedemiz yok yani. Ünüs veremiz yok. Her kim bolayın, özüm bolayın, her kim nämesi özüm edeyin. Bu zatlar bilen bir yurt döredip olmaz ya, bu zatlar bilen bir döwleti yani yöredip hökümet ele geçirecek olup edip bilmemezsin. Her kim bir yerde olup ağzına geleni o ozaldan şu yurdu soyup soğana çövrüp o alacağını alıp kaçıp indem şu alancalarından o yeni şolar ýaly bir peýdalanaryn, alyp bilerin, bir kazanaryn, şundan maňa bir peýda geler diýip pikir edip görerler. Indi näme de yine şol ýöneköy halky oduň içine sokup o hiç etmäni iş tapmaslar näme de iň soňky pursat ene. Näme bolup çykdy bularyň? Özümüzi daňýas, zinjirleýäs, gerek bolsa ýakýas. Buyurun işte. Siz takam diýri ýandyňyz, siz halka öňem ýakdyňyz, siz ýakjaňyzy. Halky bundan 28-29 ýylla boza siz zinjir urup goýduňyz. Halk Türkmenistanyň halky mundan 28-29 ýyl ozal zinjire urulup ýanyp goýuldy. Halk 92-nji, 93-nji, 94-nji ýyllarda Türkmenistanda näme un gytçylyklary bolandy. Ölen halkyň näme üçin şo döwür bir çykyp şu her welaýatda şunça adam öldü diýip hiç kim aýdyp bilmedi. Şol döwürde şular şu Türkmenistanda ýörtä. Belli wezipelerde belli ýerlerde özlerine firma jagazlar açan olup, korporasiýa döreden olup, näme üçin dile getirmedi şular? Bu zady halk sorar. Halkyň ýüregiň töründe ýatyr bu soraglar. Halkyň öňünde bular halkyň öňünde jogap berip bilmeýär. Bular näçe dizasa dizasyn.
Diğer biz angrek kwasak ay halkı gerek bize karşı çıkan asyas öldürüyaz. Basyas. Görelim bakalım. Erken var olsa geçin şöyle. Kim kimi asya, kim kimi basya. Görelim. Halk karışıp dur. Ben ön ettim. Yine maydan şulara. Halk elinde gül alıp sizi Türkmenistan'ın o aeroportunda size karışıp dur. Hayır, nereden varacak diyseniz önünüzden çıkacak halk. Önünüzden duz çörek alıp çıkacak. Hoş geldiniz deyip. O doğru şu haramzadıların hemmesi belli belli yerde te. O deputat yan parti, ministerlikte oturan parti, korporasiya kurup yürenen parti, o Medines tuttu işlep yürenen parti, Kakamrat Ballı'nın götünü yalap yören. Bu adamlara indi o yerde indi geçiş yok. Bunların indi geçişini istiyor, indi bunların geçişi geçti. Yine şol haramdan dören haramzada ozalık oğru, cümre, yurdu urcak yerine uran, itten dören, şeyle şahsiyetle ne edeceklermiş? Yurdu dolandıracakmış. Hükümete biz varacak. Biz o tak varsak biz ne edip biliriz. Sizin edip bilmeniz adınızı ben dilimin ucuna gelip dur. Açacak açmana yönem bana neme gelen yok da şahsiyetime hiç doğru gelen yok. Olmasa ben bilen sizin göredip bilecek adınız neme. O sizin etmeli işiniz neme. O. Siz ancak ve ancak şol dövrde oğurlan pulunuzun hesabına yine şu hazır indi ne edip gelirsem kadi fikir ediniz gayırma fırsat kurtardı sizde. Sizde gayırma fırsat kurtardı. Siz hal yeni bu da hiç. Hal siz iyi sonunda hal gerekiyor sizin özünüz ya size himayet ederler öz elinizden eltip satacağınız. Siz özünüzün daşa yurtta o kurunacak olan veya kurduracak olan o dernek toparcağızlarınızı ne hil sövdalaşan olsanız o. Yani halkı da şular ya sövda ediyorsunuz siz. Hükümet parazı, diktatör, avtoriter rejim bilen. Yine şu mesele şu yerde asıl halk şuna göz getirmeli. Yine şu yerde nerede gelip çıktığını halk şunda bilir. Hey, men açacak zatlarım kendi yönemen hiç şahsiyetime doğru gelen yok. Yani içim hazır kaynap dur. Ömrüň uzak bolsun. Oo. Rol ayakka. İki dagada yetirmen jemläli. Olar devletçen. Başlarsınız da risk. Vaktini aldım başlarsın öyle. Yo risk sagorlaş bolly gotordy risk. Ha, şoň üçin şuňky efirimizde şu taýda jemleýäs. Mekrumanda onlar Türkmenistanyň içinde ençe ýyllar grajdan aktivisti hökümünde görüşün ençe megedek janyna kast edilmäge synançylan özü ýurtdan çykmadyk göne özü ýaly halk üçin görüşýän adamlaň ýaşulyň maslahady bilen ýurtdan çıkarılıp göýberilen, ýurtdan çykyp gaýtmagyna kömek edilen tejribeli aktivist hem habarçy Rozway öz garaşlaryny şuňky efirimizde goşdy, öz tejribelerini paýlaşdy. Şoň üçin Rozway'a ulakan taňýarkan haýdýar. Şupurzatdan peýdalan Rozway'a son maňa ikimize şo öňkü eden efirimiz gönýälimiz üçin dil ýetirjek bolýan käbir sümükgüller intäk daşy guramadyk dünkü edil köçä edilip gidilenler bar. Şolar Rozway sizin intäk ata-babalaryňyzyň hojaýynlaryňyzyň aktivizm näme, aktivistlik görüş näme? Şo zatlar bilmeýän wagty Türkmenistanyň biilini guşap görüşen adam Rozway. Näçe gerek janyna kast edilmäge synançylar. Bir ýyla golaý wagt zyndanna oturup çykan. Ondan daşary.
Türkmenistan'dan gaýdandan soňam görüşe dowam eden, aktiv görüşe, rozwaýakkan habarlaşýan, gatnaşýan ýerleri bilen siziň bu öwüp ýallaklyk edýän öňbaşy ýa lider ýa şoňa beňdeş bir zat pider o zatlaryň köçesinden 3 kilometr gabadyndan geçip bilen onu kim bilen kimi deňeşdirjek bolýar. Rozwaýakka bir habarçy hökümine, aktivist hökümine daşary ýurtda görüşine dowam eden üçin öz maşgala agdalaryny ýitirdi. Rejim şoň maşgala agdalaryny öldürdi görüşýän üçin. Haýsyňyz rejim bilen şolar ýalyk görüşdiňiz. Ýurduň içinde, soňam ýurduň daşynda. Haýsyňyz rozwaýaly ýitki çekdiňiz. Görüşdi. Haýsyňyz däl, hemmäňizi üýşürüp terediň bir tarapyna goýun. Beýlik tarapyna da rozwaý goýun diýemok. Rozwaý goýsaň bolmaýar, ol haksyzlyk bolýar. Rozwaýyň şu görüşde baştan geçiren wakalaryny ýekejesini goýýan. Ýa-da Türkmenistandaky haram rejimiň öldüren maşgala agdalarından birini goýýan terediň bir tarapyna. Beýlik tarapyna da bütün özüne oppozisiýa, aktivist, kün tüýüňizi, ogurýyňyzy, jümreňizi, hemme adyňyzy, kanalyňyzy, TikTok'uňyzy hemmesini üýşürip goýýan. Ýene de siz gymylla dönmeýäňiz şu terediňi. Ýene de o ýokarda galýar. Şoň üçin götüňizi tanamasaňyzam tanar ýaly ederler sizi. Menden size jogap. Mehrumanyň noşuň bilen şuň kefir jemleýäs. Risk ullokan taňraýalykyn rozwaýakka minnettar, şäksiz minnettarlyk 2 sagada goloý boldy. Şoň üçin bagyşlan. Gysgarak bolsa halkymyz gowy peýdalanyp bilýär. Ýartuluk sen komentariýalaryny men goýýan gürrüňleň arasynda ekranda görülýär, tomaşaçylar görürler, peýdalanarlar. Serdaram diýilişi ýaly täze baş tutan däl, gaty dogry, ol prezident bolmanka bir näçe uly wezipeleri eýe boldy. Näme üçin şol wagt ýa häzir dollaryň gara bazlaryny ýok edenok, näme üçin halkyň aladagy edilenok. Mal eýetine şum çekmese şumluk diýe haramyň ogly halal bolanok. Näme diýe? Şah gulaw geçýär diýe. Ataketfu ogly halal diýe. Haramyň çağatam haramzada bolýar. Ozdurmasa gowy bolanok. Ya ozdurýan ýa-da gowy bolmak diýilen ýa bir zady düzeldir. Ýagşylyga garaşmalylar. Şol tebigatyň kanunyna ters Allah Taalaň Allahy düzgününi ters olar ýaly. Gowluga garaşmak ýa gowluga garaşmaly ýaly bir umyt bermek, zat etmek ol näme dogry. Tesvirçilerimiz, alyp barjylarymyz, kommentariýaçylarymyz eliňizde güller üstün mehriban onlar hakikatlary ýaýradyň. İstediňiz gollan kanaly, istemeden gollama. Biziň garagaýymyz reytingde ýetirmeli ýerlere ýetirýär. O ýöne informasiýa görüşini hökman halal halkyň hakykat görüşini gollaw berýän media organlary hökmany suratda bolmaly. Bolmasa diktatura ýa-da haramborlaryň agitasiýasy bolýar. Edil Türkiýedäki ýaly ýany rozwaýakkan aýdyşy ýaly hakykatlar aýdylanok, hakykatlar ýok edilýär. Şoň üçin hakykatlar ýok edilmeli ýaly halkyň hakykat görüşini gollaw berýän, goşan kanallary, diňe türkmeniň kanalyny däl, kanallaryny, watandaşlaryň öz şahsy kanallaryny, sahypalaryny hemmesini gollap durun. Gollamak diýmek agdygirlik diýmek. Agdygirlik diýmek güýçlüğünü birleşdirmek diýmek. Güýjüňi birleşdirmek diýmek, energiýaňy birleşdirmek, ykbalyňy birleşdirmek, geljegiňi, geçmişiňi birleşdirmek diýmek. Şoň üçin agdy bire, Taňry bir,
Agdalany gaňry bir. Mehriban doňlar. Ýene-ki efirde uşuşmamyza çenni hoş sag bolun. Allah ýarňyz bolsun. Saglyklda görüşelim.